Niden tapýan alaçlar oglary? Markada özüňiz belýäňizmi ýa aýalyňyz ugratýar? Aýalym ýokam. Soňky bir ýyllykda ýadydan aýdym. Darylykdan. Dam. Sewdada näme? Ulu antena gowmy ýa kiçi antena? Anten wamş döwürdi. Jitki myla gowmy ýa suhoý myla? Suhoý myla, suw degirseň jytky myla bolardy. Limon turşumy ýa-da poýat gatyrýar? Niden tapýan alaçlar oglary? Habib Nurmagomedowmi ýa Haji Almamedow? O ikisiniň näme meňdeşligi bar? O aýdymçy, ol MMA, baretsmi näme? Näme bu markada gelýär? Zat almak üçin. Dişiňiz buna şot gölen ýuwsan gowmy ýa pastan barmagyňa çalyp ýuwsan gowmy? Agaç loşka gowmy ýa köwüşke elýän loşka? Hele oýny diýäňmi? Näme üçin kelede plan wada wremyanka ýok? Bagdaýda gaýraty. Aýlanaýyn näme? Aýlanmana çykdyňmy? Yo, sewda etjek, o gaýtjak ýadydym. Işim aglandy. TikTokda iň gowtan etýän kim seň üçin? Gülçina. Yo, Kim? Yegor Luf, Yegor Luf kimi? Serdar Taçlyk. Owaň markedim ýa şeheriň markedy? Aýsowa. Kaka. Kaka gidip pakuk getip görama, görersin. Конечно же, Emin market.